Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesi Birleşen Milletler Guramasynyň terrorçylyga garşy göreş bölüminiň wekiliýeti bilen Aşgabatda duşuşuk geçirip işçiligiň jemgyýete yaramaz täsirlerini maslahat etdi, diýip birleşmäniň resmi web-saýty habar berýär. Habarda aýdylmagyna görä duşuşuga gatnaşyjylar ýylatyň zähmet üpçünçüligi bilen bagly meseleleriň çözülmeginiň jemgyýetiň durmuşyna yaramaz hadiselere garşy durmaklygyň sebäpleriniň biri bolup durýanyny hakynda pikir beýan edipdirler. Eýsem duşuşuga gatnaşyjylar Türkmenistanyň ýylatyň zähmet üpçünçüligi bilen jemgyýetiň durmuşyna haýsy yaramaz hadiseleriň arasyna ara baglanşyk gurýar. BMG-nyň terrorçylyga garşy göreş müdürliginiň wekiliýeti işçilik meselesini çözmek arkaly öňe alynmaly yaramaz hadiseleriň arasyna terror hadiselerini hem göz öňünde tutýarmy? Bu soraklaryň jikmejik jogaplary barada duşuşuga gatnaşan Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalaryndan kommentariýa almak mümkin. Birleşmäniň habaryndan ma'lum bolşuna görä Aşgabatda geçirilen duşuşukda BMG-nyň wekilleri Türkmenistanyň täze iş ýerlerini döretmekde Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň oýnaýan roluny da baha beripdir. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň ýylatyň iş üpçünçüligi iň uly problemalaryň biri bolmagyna galýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda işçiligiň derejesi barada resmi statistikany köpçülüge ýetirmeýär. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyny çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, hususan 2017-nji ýylda ýurtda işçiligiň derejesi 60% baryp ýetipdir. Türkiýanyň Osmaniýe şäheriniň häkimetleri Türkmenistanyň studentleriň raýdaşlyk we özara kömek guramasyny ýapdylar diýip Türkmen News nesiri habar berýär. Bu gurama Türkiýanyň Gorkudata Uniwersitetiniň 2-nji kursunyň studenti Ömruzok Ömürkuliýewiň ýolbaşçylygynda döredildi. Emma ol aldy ýoly bilen Türkmenistana getirilip, ilki ýurtdan göýberilmedi, soňra uzak möhletli türme tutuklugyna hökm edildi. Türkmen News nesiri özünde Osmaniýe şäher häkimliginiň sudyň karary esasında 2019-njy ýylyň 14-nji ýanwarynda ýazan habardarlyk katynyň bardygyny aýdýar. Şeýledi nesir öz seçmelerine talgylanyp, bu guramanyň yapylmagynyň arkasynda Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň eliniň bardygyny öňe sürýär. Ömruzok alınıp qaydylandan soň Türkmen ýürüýte gulluklarının işgärleri diplomat libasyna girip şäher häkimetlerini, sud organlaryny we prokuraturany Türkmen studentleriniň birleşiginiň bir-birine kömek bahanasyna dowlanyp siýasat bilen meşgullanýandygyny ynandyrmak üçin ägirt uly iş geçirdiler diýip ýagdaýdan habarly çeşme nesire maglumat berdi. Ýere gelende bellesek Azatlyk radiosyna ýokarky maglumaty tasdiklatmak başartmady. Geçen ýylyň ýanwar aýynda Türkiýede Türkmen studentleriniň jemgyýetini döreden Türkmenistanyň ýaş aktivist Azatlyk radiosunda çykyş edip öz döreden guramasynyň ýysyny Türkmenistanyň ilçihanasynyň gyzyklanma bildirip golda hüdürlendigini bu ýsonç bilen gurrun beripdi. Emma ýany ýagny 14-nji fevralda Türkmenistanyň ilçihanasynyň howandarlygynda Türkmenistana barandan soňra Ömruzok ýurtdan gaýdyp çykarylmady. Ömruzok bu barada Azatlyk radiosyna mart aýynda habar ýetirdi. Sondan soň Türkmenistanyň ýaş aktivistden hiç ýyly habar bolman 3 aý goly wagtdan soň onuň tutulukda saklanýandygy belli boldy. Bir näçe çeşmelerden gowşan maglumaty görä, Ömruzok Ömürkuliýew ýapyk sudyň netijesinde 20 ýyl türme tutulugyna hökm edilip, owadan depe türmesinde saklanylýar. Demirgazyk Türkmenistanyň bir halta sementin hususy sewdadaky bahasy 100 manada çykyp, ol ören gyt guruluşy haridyna öwrüldi. Bu ýagdaý köp adamly maşgalalaryň täze jaýlary gurmak mümkinçiliklerine zarba urup, 4-5 gelinli maşgalalaryň bir öýe gawalyp galmaklaryna getirýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezlenlik şertlerine 26-njy iýulyna habar berdi. Daşow şäherini we onuň goloýundaky owalardan emel edip mellek satyn alan raýatlar inni jaý salmaga sement tapman kösenýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä döwlet bahasy 10 manat töweregi bolan 50 kilogramlyk sementin bahasy häzirki wagtda hususiýetçilerde 100 manada çykdy. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary we çeşmeleri sementin hususan soňky 3 aýyň dowamyna gyt harida öwrülendigini aýdýarlar.
Soňky 3 aýyň dowamyny Türkmenistanyň ähli sewitlerine sement gytalyp raýatlaryň jaý gurmak, gurulşyk etmek işleri uly mesele öwrüldi diýip Azatlyk radiosynyň ýurduçyna habarçy 26-njy iýuny aýtdy. Bu ýagdaý köp adamly maşgalalaryň bir öýde mejburi ýaşamaklaryna getirýär. 4-5 gelinli maşgalalar bir öýde ýaşaýarlar. Köp çağaly maşgalalary we durmuş gurandan soň ene atasynyň öýünden bölük çykmak isleýän raýatlary agyr bolýar diýip habarçy aýtdy. Häzirki wagtda yerli ýaşaýjylara jaý gurulşy üçin zerur bolan sement Taşow şäherindäki gurulşyk harytlary satylýan döwlet dukanlaryna gelmegi dolu ýatyryldy. 26-njy iýuny ýetiren maglumatyny Azatlygyň habarçysy Irandan import edilen sementin satyba çykarylýanlygyny, ýöne onuň bahasynyň juda gymmatdygyny habar berdi. Irandan getirilen sementin bir haltasy 120 manatdan bahalanýar diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy.